Türkmenistan'dan gelip gowşan habarlara göre, ýöreýte gulluklar geçen hepdede daşary ýurtlarda okayan talipleri we olaryň eni atasyny ýaşaýan ýerleri boýunça ýerleşen edaralarda soraga çekdiler. Sorawlar türlü organ işgärleri tarapyndan türlü otoglarda geçirildi. Beýle bastıp-bustyrlyk nämäniň alamaty we näme üçin bu sorawlardan upravleniýede, ýagny öýdelendirýiş edaralarynda geçirildi. Bu upravleniýeler ir döwürden bäri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bölümine öwürlenligi hemme mälim. İş ýüzünde bu edaranyň işgärleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 7-nji bölümiň gullukçylary öýdelendiriş edaralaryna ýagny upravleniýelerde aýratyn bir bölüm raýatlaryň ýurt içindäki migrasiýasyna gözegçilik edýär. Olar beýleki welaýatlardan gelen raýatlara Aşgabatda ýaşamagy ruhsat bermeýärler. Niýazyň döwründe 7-nji bölümniň gullukçylarynyň sany 7.000 adamdan geçmeýärdi. Hemde olar raýatlaryň şahsy durmuşy baradaky habarlary ýygnamak bilen meşgullanýardylar. Karamda Berdimuhamedow bolsa, ol bölümiň gullukçy sanyny 10 ese köpeltdi. Bu gullugyň sanyna dellekçiler, taksi sürücüler, video ýaýlym ýa-da toýlary surata düşürmek bilen meşgullanýan edaralaryň ýolbaşçylary we operatorlary da girýärler. Bu adamlaryň şugulçylyk käri döwleti 24 sagatlap öz astynda ýa-da telpek astynda saklamaga kepilnama bolup hyzmat edýär. Ey Ilahi Amin.